Ähliňize salam dostlar, ýagdaýlaryňyz bolmy, janyňyz sagmy? Bugün Ýeki özüm öýde, Ýeki özi öýde filmi barada video taýýarlaýan. Dostlar, videomuza başlamazdan öň eger kanala agda bolmadyk bolsaňyz kanala agda bolun, like basyň we kommentar ýazyň. Bu videoda ählimizin söýüp tomoşa edýän filmlerimiziň biri, ýani täze ýylyň kinosy Kevin, ýani Ýeki özi öýde filmi hakynda gurrun eder. Dostlar, bu kinonyň gelip çykyşy, näçe ýylda düşürildi, nähili ýagdaýlarda düşürildi. Ondan sonra da şu kinoda rol alan oýunçylaryň häzirki durmuşy barada gysgaça gurrun berer. Ondan näme? Dowam eden film dostlar 1990-njy ýylda Amerikanyň Birleşen Ştatlaryna düşürilýär. Kinoda baş roli Kevin McAllister, ýagny Macaulay Culkin ýerine ýetirýär dostlar. Kino düşürilenine goýup berilen serişdäniň muktary $18 milyon. Ýöne şu wagta içinde getiren girdejisi $476.684.675. Filmin rejissori Christopher Columbus. Dostlar, rejissor 1958-nji ýylda doğulan we muňa üstünlük getiren filmleriň biri şu Ýeki özi öýde filmi hem de Harry Potter filmleri muňa üstünlük getirýär. Filmin baş kahramanı Kevin McAllister, hakyky ady Macaulay Culkin. Dostlar, Kevin McAllister 1980-nji ýylda doğulan we kino düşürilmekde. Ol bari 11 ýaşyndady. Hem de 11 ýaşynda iň gowy erkek oýunçy diýen ady hem eýe boldy. Şimdi ählimiziň ýüzlerimizde gülükleriň peýda bolmagynyň sebäpkary Joe Pesci. Dostlar, bu artist 1943-nji ýylyň 9-njy fevralynda Italiýada doğulan ve häzirki wagtda hem bir näçe bayraklaryň eýesi. Bu diňe bir aktyor bolman, hem komedyen hem de aýdymçy Joe Pesci. Daniel Stern, bu da kinodaky iň esas rollaryň birini alan aktyorlarymyň biri. Esasy käri dostlar munyň senarist, ýani kinolary ýazýan adam ve 1957-nji ýylyň 28-nji awgustynda doğulan henizem ýaşaýar. Filmde Kevin'in ejesiniň rolunu ýerine ýetiren Catherine O'Hara 1954-nji ýylyň 4-nji martynda Kanadanyň Toronto şäherinde dünýä ýenýär. Esasy işi aktyor hem de kinolarda ses vermek. Catherine O'Hara 65 ýaşynda bolsa hem henizem seriallarda kino düşýär. Filmde Kevin'in kakasynyň rolunu ýerine ýetiren John Hurt 1946-njy ýylyň 7-nji martynda doğulan we 2017-nji ýylda hem aradan çykan. Dostlar, filmdäki baş kahramanlardan başga da kiçiräjik rollarda yer alan oýunçylaryň hem öňkü ýagdaýyny we häzirki ýagdaýlaryň suratlarynyň bir näçesini şu videonyň dowamyny görüp bilersiňiz. We video göňüňizde ýaran bolsa, dostlarynızdan paylaşmagy, like basmagy, kommentar ýazmagy we kanala agda bolmagy asla ýadyňyzdan çykarmaň. Ýetip gelýän täze ýyl bayramlaryňyz mutlu bärak bolsun. Ähliňizde üstünlükler arzu edýän. Sag bolun. Öňümde şeýle öýde gelemden bäri 2 tane it gördüm. Başga it göçüp gören adym ýok. Turistler surat düşüp gitýärler. Bundan başga öňün içinde guruş gitýärken ýagnan bäri bir näçe zatlar gördüm. İşgärleri. Öňün içine girip bolan noktasında da or var. Arka tarapy adyňda düşýärmi? Şu akça yer. Tak. Gary ile Maria'nın baryan yeri. Arka kapıdan gelýärler. Ne şunun ýaly dostlar. Ýöne filmde şundan ramka ýok, bilýäňiz. Muny sonradan gelýän mihmanlar has öýe girip ýani bermesinler diýip goýulana meňdeýär. Öýün görnüşi şunun ýaly. Köçe Eyle beyle. Bir de orası.